Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov öldürüldü mü? Yoksa yasalara aykırı olarak kaçırıldılar mı? Türkiýede Türkmen aktivistleri Alişer Sahatov bilen Abdullah Orusowyň häkimetler tarapyndan saklanyna 1 ýyl we ýitirim bolanyna 9 ay boldy. Sosial media arkaly Türkmenistanda häkimetleriň eden etdilikleri, korrupsiýa, jemgyýetiň derwayt meseleleri barada gurrun eden 2 bloger 2025-nji ýylyň aprelinde saklanyp deportasiýa merkezine ýerleşdirilipdi. Şol ýylyň 14-nji iýulynda Türkiýanyň Konstitusiýa sudy 39 ýaşly Sahatowyň we 31 ýaşly Urusowyň Türkmenistana deportasiýa edilmegini wagtlaýynça durdurmak barada karar çykardy. Sondan 10 gün soňra Edirne şäherindäki deportasiýa merkezi olaryň göýberilendигini aýtdy. Emma sondan bäri Türkmen aktivistleri bilen ara gatnaşyp gitdi. Olaryň soňky ykbaly hem nämälim? En son Edirne Geri Gönderme Merkezi'nde 24 Iyul'da gepleştim. Saat 19.58'de. Şondan sonra hiçbir haber albilem yok. Çalmadığım kapı kalmadı. Çalmadığım eşik kalmadı. Çalmadığım makam kalmadı. Benim beçelerim atasını soruyordu. Ben ne edeceğim bilmem. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar, şol sanda Human Rights Watch Türkmen aktivistleriniň ýitirim bolmagyna alada bildirdiler. Olaryň hatda Türkmenistany gizlilikde akdilen bolmagy barada hem huwatyrlar beýan edilýär. Если они были возвращены в Туркменистан, им может грозить все. Насильственное исчезновение, пытки, изоляция, полный отказ в доступе к защите. Это не предположение, это уже установленная практика. Мы уже знаем имена тех, кто исчез. Фархат Миманкулиев, Мирдан Мухамедов, Равшен Клычев, Сердар Дурдалыев, Максат Баймурадов, Давран Имамов, Перхат Кенджиев, Джамасапар Дедебаев, Азат Исаков, Мяликберди Аламурадов, Саддам Гуламов. Это не отдельные случаи, это система. Sahatov bilen Urusowyň meselesini ýakyndan izarlayan Türkmen Helsinki fondunyň 20 aprelde beren soňky maglumatyna görä, aktivistleriň saklanan Erdene deportasiýa merkezi Türk prokuraturasynyň olaryň ýitirim bolan gününe degisli video gözegçilik ýazgylaryny bermek baradaky ýüzlenmesine, ýazgylaryň diňe 6 ay saklanýandygy sebäpli olary el ýeterlileriň üçin edilip bilinmändigini aýdypdyr. Şimdi bakın, Türkmenistan'da demokrasinin olmadığını cümle alem biliyor ve Türkiye Türkmenistan'daki muhalifleri Türkmenistan'a iade etmek için geri gönderme merkezine alıyor. Sahatov bilen Urusowyň ýagdaýyny izarlayan Türkiýanyň mejlisiniň deputaty Ömer Faruk Gergerli ogly hem Türkmen aktivistleriniň meselesini yerli degisli edaralar şol sanda Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçihanasy bilen hem gozgandygyny, emma häzirlikçe kanagatlandyryjy jogap alyp bilmändigini aýtdy. Konu hakkında verdiğim soru önergelerine şu anda herhangi bir cevap verilmiş değil. Bekliyorum. Ancak çok ağır bir durum var. Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov öldürüldü mü? Yoksa yasalara aykırı olarak kaçırıldılar mı? Türkiye'de zorla kaybedilme ve kaçırılma vakaları çok oluyor. Alişer Sahatov ve Abdullah Orusov birer aktivist ve durup dururken yok oldular. Bu kabul edilecek bir durum değil. Ben bunun için temaslarımı sürdüreceğim. Hukuk toparlary Türkmenistany dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hökmünde tanqidlaýarlar. 2024-nji ýylda Türkmenistan özüniň garşylyk pikirleri aýtlaryna ýurdun çäginiň daşynda batys etmekde, transmilli repressiýada dünýä ýurtlarynyň arasynda ilkinji bäşlige girdi.